Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünya Türkmenleri programmamyzyň nowat aksany Iranda ýaşaýan etnik türkmenleriň durmuşyndan söhbet açýar. Iranyň demgallyk sebäplerini etnik türkmenler howçum bolup ýaşaýar. Olaryň Iran sany dürli çeşmelere görä ýüzlerçe müň adamdan bir näçe million adamy çenli barp ýetýär. Etnik türkmenler bu ýurtda özleriniň medeni hukuklarynyň häkimetler tarapyndan ýyllar boýy sistematik görnüşde basgylanmagy, hatda özleriniň demografik düzümlerini galibiyetde etnik kimliklerini üýtgetmek ugruna häkimetler tarapyndan ýörüýte tagallalaryň edilmegi ýaly ýagdaýlar barada ýergiderli habar berip gelýärler. Türkmenler bu ýurtda öz ýaşaýan sebäplerini türkmen fähra adlandyrýarlar. Sunugat taryhyny öwreniş ilmläriniň doktory asly türkmen fähraly Abdurrahman Düýeji bu sebäpde bir döwür Sahra adly türkmen dilli hepdelik gazety esaslandyrdy. Häkimetler 2020-nji ýylda bu gazetiň ygtyýarlyklaryny ýatyrmazdan odaly. Yerli ýaşaýjylara görä bu neşir türkmenleriň sesi boldy. Azatlyk radiosu Iran türkmenleriniň ýaşaýyş durmuş şertleri barada Abdurrahman Düýeji bilen söhbetleşip geçirdi. Abdurrahman Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri programmasy köpçüliklaryň dowamyny Iran türkmenleriniň ýüzbeýiz bolýan medeni durmuş problemalaryny hem olaryň medeni hukuklarynyň basgylanmagy ýaly insan hukuklarynyň bozulmalary barada mesele gozgap gelýär. Biz bu ýurtda ýeri gelene türkmen çağlarynyň häkimetler tarapyndan milli atlardan, türkmen atlarynyň mahrum edilmegi barada gurrun etdik. Ýeri gelene olaryň öwür meýdanlarynyň ellerinden almagy barada mesele gozgadyk. Ýöne şolaryň arasyna siziň geçen gepleşigimizde hem belläp geçişiňiz ýaly ýaxşy haýır hasaplanıp biljek häzir habarlarym bar. Meselem etnik türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan ýeri şäherleriň biri bolan Kumetgowy şäherine etnik türkmen lideriniň häkim wezipesine bellenmegi şeýle habarlaryň biri boldy. Umumyň gepleşigimiziň şu ynkysyny hem Iran türkmenleriniň meselelerini bagşlaýar. Türkmen Sahradan söz açylaryny siziň özüňiz dünýä türkmenleri üçin gymmatly çeşme bolup durýaňyz. Siz bir döwür Irana türkmen diline gazet esaslandyrdyňyz, internet neşirlerine bar bolan maglumatlarda hem tasdik bolşy ýaly Iranaky etnik türkmenleriň medeni durmuşy barada bir näçe kitap ýazdyňyz, gollanmalaryňyz bar. Türkmençilik barada, türkmen diliniň sarpasy barada internet ulgamyny eden çykyşlaryňyz bar. Siz bu ugurda meselem dünýäniň durly künjeklerine ýaşaýan türkmen ildeşlerimize köp bagatda nuska bolup bilersiňiz. Siz özüňiziň Iranaky durmuşyňyz, ol ýerden gaýdyşyňyz barada kiramagy gurun berip bilermisiňiz dinleyijilerimize? Salam olsun başta hormatly dinleýijilerimize, özüňize hem de minnetdary ýarym maksat şeýle türkmen aýratylan dünýä türkmenlerinden türkmen dowlaryny habar berip durmagy gatyly iş etýän köp sag bolun. Men özüm marda gurun etjek bolsam, özüň marda gurun etmege maksatda hyzgatsarak näme sol ben dogan aşgalam özi tam goşgaýa türkmençilige ähmiýet berýän bir hojalykdyk. Olgan çağlıkta Amerikaýa gelýärdim, hem farsça ýazdym. Ondan atamdan peýdalan türkmençe ýazmagy da öwrendim. Biz däde diýýärdi, fakat ýaz ata diýip edebiyat geçdim. Olgan bizim ulakon zatlaryň birini ulandykça adam şöyle kemçilikler görýär da türkmençiligiň arasynda, türkmenleriň arasynda bizim gazyetimiz ýok diýen türkmeniň bir sesiniň aýdyljak çıkacak yer yoktu. Şol için Türkmen Tehra'da şol birinci resmi gaziyet diyen ýaly Tehran tutar. Men ve dostlarım şonda adını aldım, imtiyazyny, ruhsatyny bilelikde çıkarıp başladık. Oň ýanynda ben ýene de hikaýeler, kitaplarym çap bolýar Tehran'da. Roman ýazýan, şol çağlıktan başlap şol ýaş nesillerde de kitaplar başladı da ýanynda gaziyet çıkardım. Gaziyet çıkarandan sonra ben o edebiyattan bilmeýän öýredim. Bilmeýän şol edebiýaty alyp barýan ýolla sen halkyň sözün aýdy bersen, kynçylyklary aýdy bersen, özüň hem bilmeýän görsen siýasat adam bolup durdy. Bizim şu Türkmen Sehrada şu gaziyet bilen türkmenlerin istekbatlaryny ýazyp barışyňda gördük. Dostumdan köpelip dur, düşmanım köpelip dur. Türkmenler gatyşýa, onlar tarapdan hem halamaýarlar bar. Men son 10 ýyla dewam etdim, sap etdim. Gaty kynçylyk bilen sap etýärdim. Iqtisady ýagdaý gowdel. İlk başta da bir kompüterimiz yok çıkarma. Bir yerlerden gelip onu da print alıp rahat edip. Sonra da şol halk arasında şol halk istesen halk sana inanýar. Ondan sonra sen şol halkyň biri bolýan, şol dili bolýan. O taýda gowy tarapy da bar, bir direkt tarapy da bar. Elbette hemme gowy tarap da. Gowy tarapy isen halkyň arasyna ýöreglesin ýa. İkinji tarapy ýön döwletler, döwlet seni o dünýäde halkyň ösür adamlaryny halamaýar.
Döwlet o ýagdaýlarda sen özüne çekjek bolýar, şonu ýa-da adamlaryň üstü bilen öz siýasatyny ýöretjek bolýar. Men başyma gelen ýagdaýlaram şo boldy. Döwlet ýoş-ýoş men daşyma aýlanyp, ondan şol gaziýeti öz siýasatlaryny ýöretmek üçin peýdalanjak boldy. Gelmek gaziýeti. Olam türkmenliň ziýanyna boljak mesele. Men bir öz ýaşaýşymda hemişe wyjdanly ýaşayan adam, imany satan adamla kabul edip bilmedim. Köp ýere durdum, ýazdym. Ondan soňra bular bir hildirek şonu ýaly baňa aýtdylar, duýdurdylar da. Ya biz bilen işleşýän ýok etýärdiler. Ýok etýärdi. Ay men näme şol ölümden başga da ýok aňardy. Allah beren ömrü öz alýandyr. Näme şol bolar. Dewam etdim, görsem ýok bular elçetdi. Giýje ony ýygyna bir bahana bilen zat bilen zat avariýa geçirdip maşyna gadypdy. Başarýa da bular göni vurmasa da. Onu ýaldatdyr gördüm ýa-da käbir ratlar geçdi başymdan hadisalar. Ay soňunda da bir ýerekde özüm de vuruldum. Vuruldum, ýanky balnikda düşdüm. Ay ondan sonra men bu ýerde ýaşatmajaklary belli. Ya boyun eňmeli ona men başarjak. Ýa-da özüň bolup ýaşamaly. Ol üçin milletime de böyle galdam hayrym boljak. Ya daşar ýolda çykaýyn diýdim. Ňazyna daşarda arkaýyn ýagaryn, böyle bir janym zada girmez. Bu ýerde ýok ederler ýa-da ýaşaýjyň bolarlar. Şeýle çykmaly boldy. Türkiýe'ye geldim. Şo wagtda da ýöne men Türkiýede doktora okup beren wagtymda. Yani İran'a katnap geliyordum, tezimde yazıyordum, disertasiya yazıyordum. Ondan sonra doktoram geldim, aldım, berdi, bir näçe yaşadım, ama kıyın soktarken çektim. Ondan sonra Muallim Üniversitesi'ne girdim. Ondan sonra näçe doçent bolundy, nesip bola inşallah ýakynda professorlukda gelip durunny, geldi diýen ýaly, bir ay sonra bolýar. Şeýle kitap ýazýan, roman ýazýaryn we aýtmaly gatylar. Kän gyýyp kaldyp şeýle men talprak aýtyp geçeýdim köp sawar. Ören täsirli durmuş tejribesi. Abdurrahman aga, Iran Türkmen ilaty 19-njy asyryň ahyrlaryna 20-njy asyryň başlaryna Türkmenistany Rus bolşewik agylygyny esaslandyrmagynyň arasyna ýurtdan bosup çykan adamlardan düzülýän esasan ýa-da onun öň hem bu sebäplerde ýaşap ýören Türkmen ilatynyň sany köpmüdi? Meselem Mawtumunyň ýaşan döwürlerine Türkmenistan ýene ýurt ýokdy. Ýöne onuň ýaşaýan ýerleri Türkmen topragy hasaplanýardymy ýa-da Iran Pars topragy hasaplanýardymy? O sorak aslında bizim Türkmenistan'daki doğullarımızda bizim dağıtları açık giren Türkmenler diýip. Şonday boldy ya yankı komünist döwründe ya ýonki Göktepe soğuşundan sonra açık giren Türkmenler diýip öwretipdirler. Fakat ýalňyş. Derde de şol kän öwredilmeýär hakyky Türkmenleriň tarihi. Türkmenler men baştan aýdym. Iň bärsi Selçuklu döwürlenler baş öýärdi. Iň bärsi. Aňarda da ýaşapdyrlar. Ýöne bir döwlet hökmüne gelip döwlet guran ýyllaryny alsak, gözüňe alsak, Selçuklu döwründe Türkmenler şo ýerde hem ýaşapdyrlar, ondan öňüm ýaşam bolmaly mümkin, döwletem gurupdyrlar. Gürgen diýen şäher bar da, şol Gürgen Türkmenem kän ýaşaýar şonda, wagt Gülistan vilayatynyň merkezi, şoň iň uly mescidi bar. Mescid Jami diýerler. Şonu Selçuklu döwründe Türkmenler ýasapdyr. Bir näçe ýyl öňüm şoň gapsynda hatda şol mescidi kuran adam ýazylýan eken. Eýmir Türkmenlerinden. Ýöne soňra şonu pozupdyrlar, ýa Gürgenle parçal pozupdyrlar. Türkmeneden belli bolmasyn diýip. Şol tarihi hesap edip gören özüňiz, ondan sonra Mawtumul 300 ýyl öňüne ýaşapdyr. Mawtumulyň ýaşan ýerine Gürgen diýip söz etýär. Mawtumulyň gerkez oğulları şu ýerde. Ondan hemmesi bizim Gümüştepe şäherimiz bar. Kadym şäher, Kümmediň özü şeýle. Türkmeniň tarihi gaty çoňur. Iran diýen adam ol Iranyň kim diýmek bar? Iranyň özü haçan aýdy, haçan demer aýdylýar. Iran sözüň özü. İran sözünün özü resmi suratda şu Rıza Pehlevilerden beri aýdylýar. Ondan aňyrda da bar ýöne resmi suratda bir ýurda berilmeýär. Da arasyna olar Pers diýerler bar da şer ýurtdaky alimlerden eterde nähil olanylýar. Her döwlet gelen bolsa şu döwletiň öz adyna geçer. Qajarlar gelipdir, Qajariýe. Nadir Awşar hökümetinde Awşariýe. Selçuklu hökümetinde Selçukiýe. Her hökümetiň ady bilen tanalýar. Ýöne azap denek İran ady da geçýär. Şol üçin birde şunu gödegine alaýlyň, Türkmenliň özü hemişe İran höküm sürüpdir. Qajaryň özü aňyr Türkmen, Nadir Şah aňyr Türkmen, ondan ak oýly Türkmen, gara oýly Türkmen, Selçuklar, onu Harizm Şah hemmesini görden Türkmenler. İran'da Sasaniler döwründen beri, yani 1000 ýyllaryň gowraplar Türkmen hökümet etdi.
Ondan İran sözde geçse arasında resmi suratda yok. İran sonradan berliye şol şinen Türkmenlerin öz yurdu, kadimi yurdu. Ben her bäriyaklerden aýdyp geldim. Hatta Sümerlerin Türkmenliği var dekatlar var, o ayetler ve gürünler lanyalar katken bağırla geçirdiler arasında. Şol için ben näçe gidip kaçsın Türkmen değil. Rıza Şah devrinde Türkmenler 1924-nji ýylda bir cumhuriyet kurýarlar Türkmen Tehrada. Şonda Rıza Şah karşı durýarlar, ýani kynanç bilen soňa bolmaýa ýeňilýärler. Şonda da bizim tarapdan Türkmenistana kaçarlar bolýar. Savaştan. Kaçıp o Türkmenistan'a kaçmayan ya Türkmenistan'daki de İran'a kaçmayan. O vakti arada bir giranisa yok, serhet yok. O Türkmen ovasından bu Türkmen ova geçiyor. Senin oğlu mesela Türkmenistan'da Kumiş'te ve Türkmenistan ova geçiyor. O İran'dan Türkmenistan'a kaçsın mı olmayan? O serhet sonra şeklendiğinde o taraf İran, o taraf Türkmenistan bulup kalıyor. Türkmen Sehra diyilen yer Maktumul'un yaşayan yeri Türkmen'in öz toprağının devamı. Ýöne şol soňralar iki hökümet ors bilen İran şol iki bölýärler. Kynanç bilen bizim tarihçilerimiz hükmen işleýänler, ýöne täze nesilleri öwredilmeýän mukaddiýaty mesele bizi de kynandyrýar. Indi gepleşelim şu ýerine bir Türkmen Sahradak Türkmenleriň durmuşy barada gürrüň etsek. Deňişdirme üçin şeýleräk bir misaly salgylanyşym gelýär. Meselem Türkmenistany adam dogulýa, döwlet tarapyndan üpçün edilýän orta bilime kabul edilýär, türkmen diline bilim alýar, soňra orta ýa-da ýokary hünärmen mekdeplere girmäge çalyşýar. Erkek oglanlar gulluga gidýär, gullukdan soňra işleýär, öýlenýär, jaý salýar ýa-da jaý edilmäge çalyşýar. Dogan garyndaşyň toýuna ýatyna gatnaşýar, nesil ýetişdirýär, şeýdip durmuş dowam edip gidýär. Ha bu durmuş ykdysady kynçylyklary bar. Ýöne umuman durmuş şeýleräk guramalaşdyrylýar. İranda ýaşaýan türkmen dowlanlarynyň durmuşy nähili? Meselem olaryň okuw iş mümkinçiligi nähili? Olar Türkmenistan türkmenlerine bolmadyk nähili kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolup nähili artykmaçlyklardan peýdalanýar? Türkmenistanaky türkmenler İranaky türkmen dowlanlarynyň durmuşyny nähili göz getirmeli? Sol ikisini karşılaştıracak bolsaň aýtmaly gurrun gatykän aslynda biraz şol Türkmen Sehra teknolojileriň ýagdaýyna aýdaýyn ilki. O şol Türkmen Sehradykileň umumy ykdysady ýagdaýyna bakanda seýredeňde Türkmen Sehra İrandakiler elbetde orta ýagdaýda. Yani öyle bir käbir zatlar var, vilayetler vardır İran'da, beter gariplikdir, bıtçılıktır, onu ýalylar. Seňär Türkmenleriň içinde daha arasında ekrançylyk gowy. Bir tarapda deniz var, ekrançylyk var, maldarçylyk bolupdyr. Ýöne hemme ýerde ýaşyllyk däl, orta ýagdaýda bir Türkmenleriň ol üçin bir garip millet dip bilinenok. Birinci ona aýdyp geçeýin. Ondan çağlaryndan hemmesi okutýarlar. Hatta gyýy çağlaryndan kadimden beri okudyp gelýärler. Türkmenler aňarsy da şol bizim Maktumly ýaly Mawlana Nefes mesleğini ýaly uly bir edebiýatyny, baý edebiýatyny we çoň dewamyna görýär. Halkyny da doğrudan alama bilme ıksam. Şol başga ýerlerden eşdiýänler, meselem gyýylar zatlary iý bermeýänmişler okuwalady. Türkmenler baştan iý berýärler. Gyýy bolsun oglanly. Şu wagtyň özünde bizim Türkmen Sehramyza gaty sawatly okuwlarsam gatyken, üniversiteden çykan hemmesi ýeni ýaly, doktorken, injinerken, ondan hemme işlerde Türkmenler bar. Yani Türkmenlerin eğer öz talandyna, öz okuwyna göre yol berilse, gaty ösüp gitjek we hilli millet. Ýöne bizi näetýärler bir ýere barandan sonra, dur sen Türkmen diýýär-de, sen şaý diýýär. Ondan kentin ösüp bilmeýän, başarjak bolsaň, seni her laýyklyk bolguda seni meselem orullara goýmaýarlar. Ine şu taýyby gynandyrýar, şol üçin türkmenler ýanky işde wezipede gaty ýokary çykyp bilmeýärler. Öz dillerini dille okutmaga ýok ýerde. Ýöne siz şu ýagdaýda Türkmenistan'dan gördüm, akademiler var, üniversitede var, Türkmen okuwlar var. Oňa garamazdan ýene de şol täze garaşsyz bolan wagtynda halk orusça öwrläp başagay. Biz baramızda orusça cevap berýärdik, köp adam aşrawatda biz ýeňe alýardyk. Bizinkilerde okuw ýok, zat ýok. Gaýtan özümüz şol orada göreş etýär. Size de türkmençe okuw bolmaly, farslar bilen. Ýene de şol türkmen şu ýerde dili saklanyna gaty şükür etmeli, gaty gowy. Elbetde o dil ýene de okuw bolmasa, öwredilmese ýoşuş ýatdan çykýar. Ýöne bizim halkymız şol öz dilini söýýär, şonu eýe çykarýar, oňa da ýardamçy bolmaly. Ýöne esasy olara iki halky bu uly mesele davr görün etjek bolduk, garşylaşdyrjak bolduk.
Abdurrahman aga gepleşigimiziň wagty dolup barýar. Şoň üçin şu gurrun döşügi edil şu ýörinden söhbet döşügi öňümüzdäki gepleşikde şu tema bilen dowam edäýeli. Bolar maksat aýtmaýaly uly mesele köp wagt gerek munyň üçin.